New York şäherindäki Birleşen Milletler Guramasynyň ştab kwartirasynda Türkmenistanyň başlangyjy bilen Merkezi Aziýa döwletleriniň ýaşlar dialogynyň ikinji duşugy ýokary guramaçylyk derejesine geçirildi. Merkezi Aziýa döwletleriniň ýaşlar dialogy 2023-nji ýylyň oktyabr aýyna arkadaş şäherine geçirilen dialog parahaçylygyň kepili atly ýaşlaryň halkara manfaatyny şäherlerini esaslandyrdy. Beýim höküm sebitlerini Türkmenistanyň başlangyjy Birleşen Milletler Guramasynyň derejesinde ikrar edilen möhüm halkara meýdança öwrüli. Şolar wagtyň ödüne dialogyň ikinji duşugyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan 2025-nji ýylyň halkara parahaçylyk we anlaşma kili hökmünde ýaglan edilen döwürde geçirilmegi hormat prezidentimiň parasatly başdanlygyna Türkmenistanyň öňe sürýän halkara derejesindäki başlangyçlarynyň ähmetini suwd edýär. Meclise Türkmen ýaşlarla bir hatarda Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ýaşlar meseleleri boýunça ygtyýarly idaralarynyň ýol başlary diplomatlary we ýaşlar işçi gatnaşdylar. Duşuň netijeleri boýunça oňa gatnaşyjylar bir näçe möhüm meseleleri arap maslahatlaşdylar we Merkezi Aziýa ýurtlarynyň dialogyny pogtalandyrmak babatda ulgamlayan işleri geçirmekligi ilalaşdylar. Merkezi Aziýa döwletleriniň ýaşlarynyň dialogynyň ikinji duşuna gatnaşanlar onuň ýokary guramaçylyk derejesine geçirilenini bellediler we öğrenmekim we netijeli duşuň üçin Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda we hormat prezidentimiň Arkadaly Gahrman Serdanowyda çuňur hoşallyklaryny bildirdiler.